حبيبنا نوره جل رهيبات الليالي. ألف صلى الله على قمر الكمال حبيبنا من سكن. Hudaý tebaraka ve taala Kur'an-ı Kerim'de aytýar: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Ve uridu ala rabbika saffa laqad ji'tumuna kema halaqnakum awwala marra." Ya Resulallah dipdir Hudaý taala Kur'an-ı Kerim'de: "Ve uridu ala rabbika saffa." Kıyamatda sep bolup adamlar maňa garşy itiklep getirjekler dipdir. Laqad ji'tumuna oham men şu taada aýdaryn. Laqad ji'tumuna gelleňiz mesel kema halaqnakum awwala marra. Deslap ýeke dünýä gelişiňiz ýaly ýeke maňa geladygynmy? Geljekkätdiňiz dipdir Hudaý taala. Uridu diýdigi özüň barjakka, ýa garşyn özüň çekjek, emma sırtyndan ferişteler itiklep Hudaý taalaň ýanyna eltjek. Şu aýy-i kerimeň bir olahan dersi bolansyň şu aýakda tetbiqi we inşallah bir gysgaja dersini alyly. Ey musulman dogan, Hudaý taala näme diýdi? Kıyamatda siz ýeke geljek, hemçinani ki dünýede ýeke dünýä gelişiňiz ýaly diýdi. Dünýä gelende Hudaý taala arasy dünýä getirdi seni. Öz arasalyň sakladyň 7 ýyl, 6 ýyl, 8 ýyl bilen teklemiz 10 ýyl sellimde öz şerafetimizi, öz dünýä gelemizde fitreti İslamy, arasaçylygymyzy sakladyk. Ondan çyryň keýpçilikde ýaşadyk. 10 ýyl evvel näzire geçeni bilmeýär hiç saýsymyz. Kudak wagtyň bolýar. Günahkarçylyga barmadyk muğan bolýar. Ýüreň arasy bolýan muğasy. Omruňda inki gawy muğasy. Beter öz şerafetiň saklansaň, beter arasaçylygyny saklasaň hem basym geçipdir. Hudaý taala näme diýär? Ey bendelem dipdir, siz maňa tek sasaşakdyrsyňyz, hemçinanike tek dünýä gelişiňiz ýaly pes dünýä geleňizde arasy bolýaňyz näme? Bir müddet teşellimde öz şerafetiňiz arasaçylygyny sakladyňyz dipdir 7 ýyl, 8 ýyl. Şu arasaçylygyny saklan bolsaýdyňyz peýgamber bolardyňyz. Şu arasaçylygyňyz bilen omruňyzy imtidat beriň, dünýeden geçeňizde de şu arasaçylyk bilen boluň dipdir. Näme dip awunja olarlar, hiç kim ýokş görmeýär. Ennamaňa dörtüpdi. Ey maşyňa eziýet berýär, üsüňe çykypdy. Emma hiç kim çağa eziýet beres gelýän nädir? Näme dip çağa defesinden tedavanyna çellim günahkarçylygy ýok. Nämeden şi musulman kiýneli bolýar, günahkarçylyk bolansaňdyr ha. Ondan şi ewliýalar aýtýar, çağda 6 däne ahlak we peýgamberlaryň ahlaky. Eger şu ahlaky her çağa saklap bilen bolsaýdylar, peýgamberler bilen kıyamatda turjak dipdir. Deslapysy meriz bolýandylar çağala, emma şekaýet etýän nädirler dipdir. 1. Ikilenjisi, kiýneler ýokdur dipdir. Worşup oturanlar bir saat soňra gülüşip oýnap berenler dipdir. 2. Üçülenjisi, sahydylar, azadyk kep bilen, azadyk süýji kep bilen elinden alyp oturup bermeliler dipdir. Sahydylar, sahavetmendirler. 4. Tewekküldirler. Bitir tewekküle gawydyr. Ina tasy nesip bolsa ikinin atangalarına bir zat eberen, ya falan akşam bir zat eberen, ya erti bazara kesip bir zat eberen, yani eýýem şu taýda ina tasyna tewekkül etdi. Tewekkül salim, gawy tewekkül bar. 5. Özü doğrusyny aýdýar. Gören zadynyň. 6. Azadyk tehdit bilen, azadyk bir ciddi keplemek bilen ağlaýar dipdir çağalar. Azadyk gyssamaklyk bilen ağlaýar. Peýgamberler de azadyk Hudaý taala kıyamatdan gorkup tehdit edenne ýaşlar durmaýanmyşdyk. Biz hemmemiz şu ahlakla barmışdyk. Emma nämeden şirim şu ahlakla kesilmelidir hiç mi o? Tevekkülümüz saf bolsun, sahavatımız saf bolsun ve Allah Taala'dan korkmaklığımız da saf bolsun. من سكن طيبا ونال ذرى المعاني